Salam alik mehriban vatandaşlar, edid iyleşler, yani aydım saady sungot söýjüler. Ine bugün ýene de biz siz bilen söz berşime diýäli Çäjif Media Studiýamy bilen bilelikde canly owalar adly sahypamyzda ýaş tekinle aydymçy gyýdymyz Leyla Serdarowany öz ýanymyza mehmançylyga çagyrdyk. Leyla Serdarowa gepleşigimizde sizi hoş gördük. Sağ olun. Leylacan ýürüýtüne geçen ýerdäki gepleşigimizde seýinlap tomaş edip sizi gowuryp, ýürüýte bir näçe sorawlar, kommentariýalar sizi gollap, ses berip ýadan iýleşlemizin islegini nazarda tutup bugün gepleşigimizde sizi aýratyn çagyrmak makul bildik. Innem Leylacan size ýürüýte şol iýleşlemizin beren sorawlaryny size bersek bir jogaplaryňyza garaşýarlar. Leylacan ilki bilen özüňiz bilen tanıştyraýsaňyz. Men 2011-nji ýylyň 26 sentýabrynda Maratrawnyň Aşgabat daýkandyrdaşynda dünýäge indim. Okaýan ýarym Mar welaýatynyň Faglyt Geldiş okuw terbiýeçilik toplamynyň Güýrüş bölüminiň 7-nji synp okuwçysy. Sağ ol Leylacan. Inniki sorawmaz size ýürüýte daşar ýurtda okap ýören iýleşlenme talip ýaşlarma beripdirler. Leylajanyň sungat ýoluny başlamagyna kim sebäp boldy? Sungat uruny kim gollaýar? Halipasy kim diýip soraýarlar. Meniň sungaty, meniň ilkinji başlamamyň sebäbi çarym oğlum we batyrym oğlum şu öz oğlum maňa sungaty başlamama kömek etdi, ýardam etdi. Çarym oğlum, batyrym oğlum, gowharym oğlum galy berse aydym sallarmy Nadar Nuriýew bilen bilişleşýär. Doğrudan Nadar Nuriýew diýemizde sungat uruny, sungat ýoluny tanamaýan ýok bolsa gerek Leylajan şeýledämi? Hawa. Nadar Nuriýew Ustad Aleypamyz Nadar Nuriýew aýratyn minnetdarlygymyzy köp sag bolsuny da aýtýar. Leylajan size de sungat ýoluny madama üstünlikler, şowluklar ýar bolsun. Sağ olun, siziň emeşiňizi ösünlik arzu edýär. Leylajan inniki sorawym adam ardusuz bolmaz, uşam ganasy diýe. Leylajan siziň ýüregiňizde besleýän ardularyňyzy eşdäýsek. İlki bilen arzuwum meni şu dünýäge getiren mehriban ejemjanyň, kakamjanyň galy bersede maňa gollaw berýän, maňa kömek etýän adamlaryň ýüzüni görmek, ýagty ýalançynyň gözelligini seýinlemek meniň arzuwum. İnşallah şeýle ýagşy günlerde, ýagşy aýlarda dilegleňiz beýik Allahyň dergahyna kabul bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun. Sağ olun. Nesip bolsa ýagty ýalançyň gözelligini görersiňiz, galy berse mehriban, seni şu ýagty dünýä iýindiren mehriban käbäň. Galy berse seni şu durmuşda saňa gollaw berip, saňa arka bolup duran mehriban kyblaň, güler ýüzüni görmek belki nesip eder. Nesip bolsa arzularyňy ýetersiň diýip bidem siziň süýçi arzularyňyzy da goşulýar Leylajan. Sağ olun inşallah. Ne Leylajan ýene de bir soraw size. Siz sungat ýoluny estrada aýdymlaryny has köpüňlenýäňiz, estrada aýdymlaryny özüňizde ýakyn görýäňiz şeýledämi? Sağ olun. Siz ine haýsy aýdymçyny köp dinleýäňiz, haýsy aýdymçyň aýdymlaryny halaýaňiz, haýsy aýdymçy bilen bile aýdym aýtmak isleýäňiz? Men esasy gowuryp dinleýän aýdymçym Türkmenistanyň halk artisti Sahodrasym Hojakowa. Men Russiýa döwletinde Diana Gurtskaya bilen bir sahnada bile aýdym aýtdym, olardyma ýetdim. Men Sahodrasym Hojakowa bilen görüşmegim arzu edip berdim. Oň bilen hem görüşdim, men ýene bir arzuwma ýetdim. Indi maňa Turkish Matt Nadarov, Atayelli Garyaýevdiýew, Şatlyk Ruwan Nadarov, Mehrip Peruly we Züleyha Kakayeva şolar ýaly aýdymçylar bilen aýdym aýtmagy men has gowurýan. Nesip bolsa bir näçe sungatymyň beýik ustadlarynyň adyny agdak geçdi, bir näçe halipalarymyň adyny agdak geçdi. Nesip bolsa sungat täleminde siz asam bir belentliklere ýetersiňiz, ösüşlere ýetersiňiz, şol ýanky agdan ustad halipalarymyz bilen bir sahnada çykyş edersiňiz diýip size uly ynam bildirýär. Sağ olun, sağ olun.
Türkmenistan diyarymyzda gahryman arkadaşymyň arkadaşly gahryman serdarymyň saýasyna her bir günümi toýdur bayramlara beslenýän mähribanlar sorgotmyň hak kowanlary gahryman arkadaşymyza arkadaşly gahryman serdarymyza ýene-de köp sawursunymy da aýdýar bizi şular ýaly ajaýyp zamanada toýly aýdym saly zamanada ýaşaýanlygy üçin minnetdarlygymyzy bildirýär. Ene Leylajan bir ýürek arzuwlaryň bilen şu janda owadara sahypamyzy jemläýeli. Bize şular ýaly ulu mümkinçilikleri döredip berýän mähriban gahryman arkadaşymyň hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň elminde amara waşlyklardan rawaşlyklara beslenmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Gepleşiňizde çagyranyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun Leylajan, size de soňky täliminde üstünlikler arzu edýäs. Sag bolun.